Lukmançylyk maksatly ýürütüleşdirilen täze tiýiz kömek awta ulaglaryň gelip gowuşmagy, Gahryman arkadamydan başlanan asly işleriň hormatly prezidentimizin başlanmagyna üstünlükli durmuşa selmek bilen Türkmenistanyň Içeri işler ministrläriniň maddi injamlaryň binýadynyň ýygrikdäli pogtalandyrylýanyny, watan goraşlarynyň münasip ulluk etmekleri üçin ähli şertleriň döredilip berilýanyny görkezýär. İçeri işler edaralarynyň maddi teknik üçünçiligini hassa gowlandyrmagy, ýerine ýetirilýän tiýil lukmançylyk kömeginiň hilini ýokarlandyrmagy gönükdirilip, häzirki zaman döwrabap lukmançylyk injamlary bilen injamlaşdyrylan Toyota Hiace gytamly ýürütüleşdirilen tiýiz kömek awta ulaglaryň gelip gowuşmagy halkymyza döwrabap hyzmat etmekde netijeli işleriň amala asyrylýanynyň aýdyn güwäsidir. Türkmen halkynyň asly däwrine görä garşanan täze tiýiz kömek awta ulaglaryň uzak ýyllaryň dowamyna halkymyza hyzmat etmegin ardulap ýagşy dilegler edildi. Çünki ähli ulgamlarla bir hatarda saglygy golaş ulgamyny mundan meýlekde ötürmek, onuň maddi injamlaryň binýadyny pogtalandyrmak, ilatyň saglygyny keltmek boýunça netijeli öňüňel şäherlerini geçirmek hemde ýurdumyzda döwrabap lukmançylyk injamlarla öpüşen edilen dünýä öňlerine gabat gelýän saglygy golaş binalaryny gormak we lukmançylyk ulgamyny kämilleşdirmek işleri dowam edýär. Täze tiýiz kömek awta ulaglary döwrüň talaplaryna laýyk gelýän iň häzirki zaman lukmançylyk injamlarla öpüşen edilipdir. Bu bolsa ilkinji lukmançylyk kömekleriniň has kämil injamlar arkaly berilmegin öpüşen eder. Hormatly prezidentimiň taýda taýdanlary bilen ýurdumyzda il saglygy, ýurt baýlygy diýen pekimden oğranlyp, jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy bolan adamyň saglygyny goramakda, ilatyň saglyk ýagdaýyny gowlandyrmakda, kesellerin öňüne almakda, olary ýok etmekde, puwdagy dünýä derejesini ösürmekde, saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda uly işler anyp barlýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadamyň hemde Türkmenistanyň prezidenti Bülent Sekirdaşew tarapyndan ýurdumynyň asudalygynyň goraşçylarynyň aradalarynyň edilmegi merdany gerçeklerde watan gorana bolan höwesi hyzyw hasartyrýar. Olar özleri barada edilýän şeýle ul aladalar üçin arkadaly Gahryman serdarymyda hemde Gahryman arkadamyda tüýsürekden hoşallyk bildirip alkys sözlerini aýdýarlar.